Häzirki günlerde Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howunlarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň hasabyndan çağalaň saglygyny dikeltmek işleri işçiň dowam edýär. Halkara Saglyk Merkezleri Müdüriýetiniň Halkara Kardiologiýa Merkezinden kardiohirurgika operasiýalar amala aşyryldy. Olaryň netijeleriniň üstünlükligi gowunarjydyr. Bu işleriň ýygydarly häsiýeti eýe bolmagy aýratyn belläliklidir. Ýa-ni Kyna Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk massadynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine amala aşyran iş saparynyň çägine Arkadaş şäheriniň Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky çağlar sagaldyşdy keldiş merkezine baryp ýurdumyzyň welaýetlerinde we Aşgabat şäherinde ýaşaýan saglygyny dikeltmek üçin kömege mätäç çağalaň Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky çağlar sagaldyşdy keldiş merkezinde saglygyny dikeltmek boýunça geçirilmeli işleriniň meýilnamasyny tasdiklady. Bu meýilnama esasynda mart aýynyň 1-inden Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Arkadaş şäheriniň enäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkezinde okuw sapaklaryny özdeşdirmek bilen ýatymlaryň bejergi alyp Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky çağlar sagaldyşdy keldiş merkezinde dikeldiş bejergilerini alýarlar. Bu bolsa saglygyny dikeltmege mätäç çağalaň dol derejeli sagdyn bolmaklary ugrunda döwlet derejesine alad edilýäniniň nowatdaky sowutnamasydyr.